Salam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tomaşaçylary. Bugün Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Nowruz ýaýlasyndaky Türkmeniň Agoý binasyna zihinli çağalaryň arasynda geçirilýän garaşdyrlygyň merjen däneleri atly aýdym saat bäsleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirilýär. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanyny 33 ýyllyk bayramy münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny almak ugruna bäsleşýän körpüje çağalarymyz bugün yurdumyzyň welaýatlarinden şeýle hem paýtagtymyz Aşgabat şäherinden we Arkadaş şäherinden ýeňji bolan bir näçe zihinli çağalar we çağalar dörüjülük topar gatnaşýar. Bizden bu ýerde bolup bir näçe söhbetli görnüşler size ýetirýär. Türkmen portal web-saytymyzdan daşlaşma. Türkmen portal bilen galyň. Sağlar edip bağlar her yıl deyip bolup gelişýär. Bizim ýurdumyzda bunam toy bayram 2024-nji ýyl hem paýgat Marmawtyň Prag ýylyna çağırışlygynyň arasynda garaşdyrlygyň merjen däneleri atly aýdym taly bäsleşik geçýär. O ödüm tügelip şeýle zihini sağlar aýdymdanam tanysynam başlykya. Şol üçin maraz hemme şu ýerde çykýan çağırışlarymda diňe üstünlük ardy edip goýulmady ama sesler berentden ýanasyn elmedi ama bayramymyzyň toýlamyzyň bedegi bolsun çağırışlygyna diňe üstünlük ardy edýär. Türkmen portal diňe çağırymyzy üstünlük ardy edýär. Mehribanlar garaşdyrlygyň merjen däneleri atly aýdym saat bäsleşiginden söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Mar welaýatynyň gelen körpejejiklerimiz Ebiýli Ýazgelliýew şeýle hem Leyli Jepbarowa. Size hoş gördük. Üstünlük ardy edýär bugünkü bäsleşikde size. Nähili aýdymlar bilen, nähili çykyşlar bilen çykyş edýäňiz bugünkü bäsleşikde? Bugün garaşdyrlygyň merjen däneleri atly bäsleşikde men Täkin paýgasym Marmawtyň Prag atly aýdym bilen geldim. Mümkin bolsa aýdyp bereň. Başlygyna. Tirseňe dayan bugün sina ajap diýary, pekim paýgasym Marmawtyň Prag geldi bugün pederleriň arzy weýle zamany, pekim paýgasym Marmawtyň Prag. Söyleme, üstünlük ardy edýär. Leyli, siz nähili çykyşlar bilen geldiňiz? Men bugünkü bäsleşigimde Çeşmejik aýdym bilen geldim. Söyleme. Mümkin olsa eňlep bereň. Başlygyna. Dadan alyp göz başyn, şillere wakyp barýan, güllü gödül baglary, bal suwa ýakyp barýan. Çeşmejik, geldim ýene ýanyňa, şillir tizlenip, aýdyp bir maňa. Çeşmejik, geldim ýene ýanyňa, şillir tizlenip, aýdyp bir maňa. Sağ olun Leyli, Ebiýil bugünkü bäsleşikde de üstünlügiň ýaranmalygyny ardy edýär. Bize şeýle mümkinçilikleri öğretip berýän gahrman arkadaşlygyň gahrman serdanyň janynyň tagy tutgan tutumly işleriň rowaşlyklary we senmegini tüýsürümden ardy edýär. Sağ olun. Biz çağalara şeýle mümkinçilikleri öğretip berýän gahrman arkadaş serdanymda köp sag bolsunlar maýdýaryn. Goý olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutgan ähli tutumly işleri, ilmi damary rowaşlyklary we sensin. Ini seperti nongadi hiç hakina mereka betul terlibat o hayvancık kalian tuh kosyana. Mehribanlar, biz gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Jigim ilki bilen özüňizi tanıştyraýsaňyz.
Salam, men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Mehriban Imamgulyewam. 85-nji orta mekdebiniň 6-njy A sınıfynyň okuwçysy. Men garasylygyň merjen däneli atly şoğuny bäsleşigine arkadan eserler diýen aýdymny ýerine ýetirýän mümkin bolsa bir bendini aýdyp bermekçi. Başytyna. Baqi bağıtın aydımdır, arkadağın eserleri, pehim payhas ummanıdır, atam canın eserleri, pehim payhas ummanıdır, atam canın eserleri. Şu fırsatdan peýdalan Gahrman arkadagy gahrman serdarymyza şu mümkinçilikleri öğretip berýänine sag bolsun. Garasylygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň ýeňjisi Edip ýadgerlik bilen söhbetdeşligimiz dowam edýär. Edip gazanan bayragyňyz bilen gutlaýar. Hawa sag bolun. Men bu bäsleşikde birinji orda nasip boldum. Men bu ýan begenjimin çägi ýok. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janynyň sag tutýan tutumly işleriň elmide amara waşyklaryny esbetlenmegin çägi ýüregimden arzu edýär. Mehriban elleşler garasylygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň ýeňjisi Aýhan Serdarow bilen söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Aýhan gazanan ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýar. Köp sag bolun. Ine bugün garasylygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň ýeňjisi boldum. Oňa bu ýyňjymyň çägi ýok. Awada mukamly deňiz kenarym, alkysly arkadagy serdarym. Toý gadaly küstepdiňiň heňleri bu diýarlar edi diýaryň. Belent bugün nesilleriň owady alkysly arkadagyň dowamy. Şu pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy atamdyň. Arkadagy Gahrman serdarymyň janylar sag ömürler uzak tutýan tutumly işleri elmi damara waşyklary beslensin. Bir garasylygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň ýene bir ýeňjisi bilen körpeje jigimiz bilen dowam edýär. Jigim ilk bilen öňüň tanıştyray. Men Aşgabat şäheriniň 1-nji orta mekdebiň 3-nji sınıf okuwçysy Arslan Igliýew. Bugun garasylygyň merjen däneleri ýeňji bolmak mady nasip etdi. Arslan, sen bugünkü bäsleşikde nähili aýdym bilen çykyş etdiň? Dogran aýdymy? Hem mümkin bolsa bir jewent ýerine ýetirip beräý. Bolýa. Şat dünyamda şat yaynayan, şat dünyamda oynayan. İlvan deli darlıkta can çalı çaylardek coşup kaynayan. Sağ ol. Bizem siziň bayramyňyzda mutlaýat, bayragyň höwri köp bolsun. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çakanyndan sag bolsun aýtýan. Goýularyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri emirden araşyklar beslensin. Sağ ol Arslan. Ene bir gezek bayragyňa mutlu bolsun, bayramyňa mutlu bolsun. Mehribanlar, garasylygyň merjen däneleri atly bäsleşiginiň ýeňjisi bilen gepleşigimiz dowam edýär. Ilki bilen özüňiz bilen tanıştyraýyn. Men Ahal welaýatynyň Kaka tarawynyň 26-njy orta mekdebiniň okuwçysy Ogşat Beýpoladowa. Bugün men arkadaly gahrman serdarymyň sowadyna münasip boldum. Ogşat, bugünkü bäsleşikde nähili aýdym bilen çykyş etdiň? Çalsana bagşy.
Mümkin olsa bir jawendin hinglenip berek. Dutar alıp çakkan dünya seyrana, dünyayı digalar bir de hayrana. Aydımlar mı nurana da nurana, mağrub dol maşriqa dol sana bağışım. Aydımlar mı nurana da nurana, mağrub dol maşriqa dol sana bağışım. Şu fırsatdan peydalan kahraman arkadamızın arkadalı kahraman serdarımızın canlar sağ olsun ömürleri uzak olsun.